Perwerdigarymyzyň fazly ihsany ki, namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy Islam siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi diňlemeklik üçin uzak we ýakynlardan teşrif getiren muhlis mutedeyyin musulman biraderler Perwerdigarymyz hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, her bir gadamlaryňyza ejri jezil nesip etsin. We hemçinan Belentgunyň tawassuty bilen we alat-u resanalaryň wesaýyty bilen her bir musulman byraderlerimizi ki dünýäniň goşa-u kenarasynda Ol Siraty Resulullah we taryhy Yslamy yhlas bilen eşitýärler, diňleýärler. Perwerdigarymyz olaryň hem yhlaslaryny öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek syratlaryny, uswe-i hasenelerini we bularyň gören teklif we zahmetlerini ýatdan çykarman, Ta zindeligiň ahyr lemhasynaça öz mahbub Pygamberimiziň zindeginamasyny takyp edip şolaryň ýolunda sünnetlerine muwafyk ýörimeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 79-lenji silsilesi, 79-lenji dersi beýan bolmaly. Öňki mejlisde eşitdiňiz ki, wagty ki zarfy iki aýyň içinde ijazy hijret we hukmy hijret berlenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şagirdi asyllary, sahabeýi kiramlar Mekge-i Mükerremeden wetenlerini, jaýlaryny, howlularyny taşlap, Medine-i Münewwerege, bazysy hufiýe we bazysy alaniýe hijret edip Medine-i Münewwerege gaýtdylar. Bazy kafirleriň şikenjesindäki mahbas-u bendihanasyndaky bendi sahabalar galdy we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu we Pygamberlerimiziň inisi Hazreti Ali karramallahu wejahu şul üçüsi We bazy bendi we mahbus sahabalar galdy başga hemme sahabalar hijret edip Medine-i Münewwera geldiler we Medine-i Münewwerede bularga ensar sahabalar gaty istikbal etdiler we mizibanlyk etdiler we mallaryny janlaryny gurban etdiler jaý berdiler pena berdiler ol hem inşallah batefsil huzurlarymyzda beýan bolar. Sahaba-i kiramlaryň ekserisiniň gaýdanlaryny görüp, kafirler Abu Jehl we serdarany Kureýş bular köp we hata boldular ki, eger Muhammediň özi hem çykyp gidasa, bular Medina ýa ýene bir mantyka baryp, bular öz dinini Öz mezhebini piş alyp gidip, tabydarlary köpelip, aýandada bizleriň üstümize hüjüm edip, hemlawar bolup, bizleri helak eder diýip bular gorkdular we bir şuraýy iztirary aldylar. Kabyn huzurlarymyzda ol şurada taý bolan mukaddimeler beýan boldy. Hulasa şul ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi olar şol şura alan güni galiban Safar aýyň 27-nji günüdi. We ertiriň salkyn wagtydy. Bular şuny meşwer etdiler ki, Her kowumdan bir palawan, bir çalak, daýaw, edermen nefer bir ötgür gylyç bilen şu gün agşam pylany ýere hazyr bolsun, agşam jemlenşip, Muhammediň öýüniň daşyny masyr eder diýdi, nauzubilla. We bul gijäniň ýarymynda namazy tahajjud we bamdad namazy okymaklyk üçin Beýtul Harama tarap çykýar, öýünden çykan pillasynda desse-jem'i hemmämiz birigip, muňa gylyç uraly, hemmämiziň gylyjymyz bile degsin we şo ýerde ony katl edeli, munuň öz şerinden we munuň şägirtleriniň, sahabalarynyň şerinden nejat tapaly diýdi, Nauzubillahi min zalik. Eger Beni Haşymyň özi Muhammediň waryslary, inagalary intikam alaýyn diýse, munça kowum bilen mukabele edip bilmeýär, bil-ahyra hunbaha almaklyga razy bolar. Bizler şunça kowum bolup, hunbahany öz içimizde taksim etsek, ýüz diýäni aňsatlyk bilen dolarys we bul müşgülatdan nejat taparys diýdi. Amma bular şul meşwerege tawafuga ýetişdi. Şeýtany laýyn Şeýh-i Mejdi suratynda gelenti, bul hem Abu Jehliň şul meşweresini taýyt edip we hemmege targyp berdi ki şul meşwere bülki dürüst meşwere Şuňa hemmäňiz muwapyk boluň we şol tertipde öz işiňizi piş alyp gidip, özleriňize halaketden nejat beriň diýip Kuran taýyn etdi. Bilahyra soň barmaly neferler taýyn boldular. 11 nefer ýa 13 nefer ýa 15 nefer binabar ihtilaf rowaýat ki şolaryň serkerdesi Abu Jeheldi. Ana şu rakam ketde-ketde serdar we pahlawanlar bular ötgür gylyç bilen gije Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň howlusyny muhasara etmeli boldy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bularyň meşweresinden habary ýok. Hazreti Abu Bakr Siddigiň habary ýok. Hazreti Omar Farukyň habary ýok. Çünki olar alimul gaýb däl. Olar gaýby bilen ýok, gaýypdan habary ýok. Amma bir zaty akdasy Allamul guýub bar ki ýedi gat ýeriň aşagyndaky gaýyplary hem bilýär we bahryň aşagyndaky ynsanlardan gaýyp narsany hem bilýär. Oňa hiç zadyň özi gaýyp däl. Ol kafirleriň bul razu, bul şurawu, bul tawtiýawu, bul mekru, çasu, firibini eşidip durdy subhanallah diýip awaz eden. Ol kimse awaz eden beýle? Allah subhanahu wa taala. Perwerdigarymyz wagty ki kafirleriň özi jemlenşip, gep gökderip, gepi bir ýere goýup, bular çaşandan soň, Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselamy günertanyň wagtynda iberdi. Bar meniň mahbub paýgamberime habar berginiň. Wa duşmanlary baserkerdegi Abu Jehl eden meşwerelerini aýdyp bergeliň. Wa men tarapdan oňa ferman bergeliň ki şu gün akşam tahyr etmän hijret etsin diýip subhanallah diýip Wa Abu Bekr Siddiga hem ýanynda hem diwar olsun diýdi subhanallah diýip awaz Hazreti Jibril salatu vesselam Allah Taala'nın salamını ve Allah Tebarek ve Taala'nın fermanını alıp Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e aytdy ki, şu gün akşam siz hicret etmeli, Abu Bekir Siddiqi ýanyňyza hemra almaly. We kafirler Darun Nedwede şu gün ertir mana şu meşwerany etdiler diýdi subhanallah diýip Allah. We bu aýet-i şerife şol barada nazil boldy. Allah Teala peygamberlerine hitap edip aýtýar. Ve iz yemkuru bikellezine kafaru liyuthbituka aw yaktuluka aw yukhrijuk. We ýat etginiň ol wagty ki, mekr etýorsalar kafirlerni we saňa liyuthbituka seni bende edip goýmaklyga bazylar meşhur ederdi ki bende edip goýuldy. Zanjir zawran edip. Aw yaktuluka ýa seni katl etmeklige meşwere berýorsalar darul-erwada. Aw yuhrijuka ýa seni çykarmaklyga meşwere berýorsalar. Firar edip goýbaryň, huruj edip goýbaryň, çykaryp goýbaryň diýip. Ve yemkuruna ve yemkurullah. Kafirler mekr ediyorlar. Allah Teala onların mekrinin mukabelasını tedbir ediyor. Ve onların mekirlerini hunsa ediyor. Vallahu hayrul makirin. Allah Teala küfrün tavsiyesi, çansu, mekrin mukabelasına behterin tedbir etmiştir diye Subhanallah diye Sana özüm necat veren diýdi. Sen hiç gamgyn we perişan bolmagynyň, sen gije, gijäniň üçden bir hissesi ötenden soň, sen öýüňden çykyp, Medinäniň ýoluna algynyň hijret etginiň diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge we nirä barjagy, kim bilen gitjegi we haýsy ýerde gizlenjegi hemmesini batefsil Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam Perwerdigarymyzyň fermany bilen aýdyp berdi. We soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Allah tebarek we taalanyň iberen bu duasyny hem talim berdi. Ve kul Rabbi adkhilni mudkhala sidqin ve akhrijni mukhraja sidqin ve cealni min ledunke sultanen nasira. Ey benim perverdigarım, sen beni dahil etkinin Rastlygyň jaýyna we çykargynyň meni rastlyk jaýdan wej'alli min ledunke sultanen öz tarapyňdan maňa seniň özüň kamýaplyk, galyplyk nesip etginiň we öz tarapyňdan seniň özüň maňa medetgar nesip etginiň bul duany hem okygynyň diýip pygamberlerimize Allah Tagalanyň özi talim berdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibrail salatu wessalam Allah Taalanyň peýamyny getirenden soň günortandy, howanyň her gança jokrap duran yssy wagtydy. Bu pillesinde hiç kim öýünden çykan ýokdy. Hemme merdim günortanyň yssysynda öýünde bir saýa ýer agtaryp, şo ýerde ýatýardy. Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu taala anha enemiz öpülläsinde ýaş gyzdylar. Bular rowaýat ediyorlar ki, Peygamberlerimiz meniň atamyňka gelen pilläsinde ýa namaziger geliyordy, namaziger salkynda ýa ertir salkynda gelip gidiyordy diýýär. Çünki Pygamberlerimiz bilen Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anhuň rafakatu, dostlugy, mähri-muhabbeti hemmelerimize malum, barha owal hem beýan boldy. Bir-biriniňkä meşwere üçin, ahwal-purslyk üçin köp baryp gelişýärdiler. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem bu gün howanyň yssy wagtynda kellesine hem bir galyň çadyr bürelen We yssydan ýaňa hemme ýerlerini ýapan şul tarykada, şul yssy günersanda gelip Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'alanyň işigini takyrdatdy. Hazreti Esma radıyallahu ta'ala anha ýa Hazreti Aýşe radıyallahu ta'ala anha iki gyzlary bardy, bularyň birisi çykyp garadylar. Kim diýip soradylar. Pygamberlerimiz atlaryny aýtdy. Ataňa aýt işigi açsyn diýdi. Soň gelip aýtdy ki, Hazreti Esma radıyallahu ta'ala anha. Ol yssy günortanda Muhammet sallallahu aleýhi we sellem dostumyz gelipdir diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu öz familleri bilen bir ýakrak diwary intihap edip şo ýerde jemlenişip otyrdylar. Soňra bularyň özi öz menjelerinden düşdi. Aýtdy ki, bu yssy günortanda Meniň pygamberime, meniň dostumy näme müşgiliň özi bu ýere alyp geldikä diýip, warhata bolup baryp işik açdylar. Görse Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek kellelerinde çadyr kelleler bürelen. Ijaza dilediler. Pygamberimize ijaza berdi we salamlaşdylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, bir hylwat ýere baraly diýdi. Soň şol diwary ýakdy. Şol ýak diwaryny alyp bardy we öz oturan menjesiniň üstünde pygamberlerimizi oturtdy we pygamberimiziň ahwallaryny sorap aýtdy ki, Meniň janym gurban bolsun siziň ýoluňyzda ýa Resulallah sizi sizi bol isleýän halatynda Ol yssy günortanda bu ýere kim alyp geldi, näme muşkul alyp geldi diýip sorady. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, ey Abu Bakr, sen howlyny haly etginin, şol gyzjagazlaryňy meniň ýanymdan çykar, ikimiziň bir hufiýa raz gürrüňimiz bar diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar, Ahli ahluka ya Resulallah. Meniň perzendim siziň perzendiňiz ya Resulallah. Bular siziň razyňyzy, syryňyzy hiç ýere paş etmiyor. Siz mutmain boluň. Her bir razyňyz bolsa, bigam açaýana aýdyberiň diýip subhanallah diýip agladylar. Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anh'ın özi hem Siddik, we bularyň gyzlary hem Siddikaty subhanallah diýip agladylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Abu Bekr, sen amada bolgunyň, taýýarlyk algynyň, şu gün akşam Men hijret etmeli boldum we seni terk edip Medinä gitmeli boldum we sen hem maňa hendiwar bolmaly bolduň diýip subhanallah diýip owaz berdi. Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu aýdýarlar, Allah Taala tarapdan maňa hem size hendiwar bolmaklyga Allah Taala tarapdan ferman berildimi? Size hem diwan bolmaklyga meni hem ýadawarlyk edildimi diýip Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu soradylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Beri Hazreti Jibrail Amin aýtdy ki, Abu Bekr hem seniň hem diwanyň bolmaly diýip aýtdy. Subhanallah. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu hoşlukdan ýaňa aglap goýberdiler subhanallah. Gara bularyň muhabbetyna gara. Olaryň yhlasyndan gara. Indi men Watany taşlap hijret etmeli boldum. Öz howlymy, jaýymy, ähli awlatlarymy taşlap gitmeli boldum diýip gamgyn we perişan bolunýar. Belki Allah Taganyň pygamberi Muhammedur Resulullah bilen hemdiwar bolmaly boldum diýip hoş bolup agladylar. Subhanallah. Hazreti Aýşe radıyallahu ta'ala anha enemiz aýtýar ki, hoşlukdan aglanýanyny men şöpüllän gördüm diýe subhanallah diýip Adam gaty hoş bolsa aglaýar eken diýe. Atam hoş bolup aglady ki men pygamberimize hem diwar bolmaly boldum diýip diýär. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala mundan bir näçe wagt owal pygamberimiziň ýanyna baryp ýa Resulullah maňa ijaza berseňiz Hemme sahabalar hijret edip gitdi. Allah Taala tarapdan hijretiň fermany geldi. Men hem hijret etsem diýip. Amma Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, sen war hata bolma, sen meniň bilen bahaýr hem diwan bolarsyň Allah Taalanyň özi ijaza berse diýip, olary gaýtaryp goýupdylar, ibermändiler. Soň paýgamberlerimiziň şo diýenini eşidip bularyň özi begenip, şuňa hoş bolup bularyň özi bazar baryp iki däne düýe alypdylar. Daýaw-daýaw düýe lök düýelerden. Her haýsyny 400 teňňeden 800 teňňä iki sanak düýe alyp, bul düýege her kança kuwwatly taam we iýmlerden, gyzalardan berip bakyp ýördi bul iki düýesini. Her wagt Paýgamberimiz bilen hijret etmeli bolsak, birine men münerin we birine Paýgamberlerimizden bererin diýip, bu iki düýäni bakyp ýördi. Subhanallah. We bu düýeleriň öz temrin täri kança daýaw bolandy. Sapar hem uzak, duşmanlar hem kän. Şol jihetden daýawrak ulak bolmasa, daýawrak suwary bolmasa boljak däldi. Muny iki aýdan bäri her kança kawy iýmleri berip, taamlary berip, muny bakyp, semredip, daýaw edip, garaşyp, gözleşip ýördi Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala. Peygamberlerimiz Bul razy aýdyşandan soň ýene bul gyzjagazlaryňa aýt hiç kime aýtmasyn, bul razy hiç kime ifşa bolmasyn, seni hemme zadyňa amada etgini, men şu gün akşam gijäniň bir hissesi ötenden soň seniňkä gelerin we şu ýerden bile ikimiz çykyp gideris diýdi subhanallah diýip awazy. Pygamberlerimiz şöyle diýdiler dänigiň pes ýere kellelerine çadyrlaryny büräp şol yssynyň halatynda hiç kim meýdana çykmanka pes men ýene öýe baraýyn. Menem öz serişdämi esbabyny tutaýyn diýip Pygamber sallallahu aleyhi we sellem gaýtdylar. Şol arada Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge Abu Bekr Siddik aýtdy ki, Ya Resulallah, siz maňa bir wagt aýdypdyňyz, Senem maňa hem diwar bolarsyň, gyssanma bile gideris diýip aýdypdyňyz. Şo umyt arzuwda men iki sany düýe alypdym. Şu düýäniň birini siz intihap ediň. Görkezdiler, haýsyny intihap etseňiz, şol düýä siz münersiňiz, bir ýandasyna men münerin. Men şol umytda iki sany düýe bakyp ýördüm diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, Abu Bekr, düýäni ha aljak, amma kança alan bolsaň kıymatyny menden algyň diýdi. Subhanallah diýip Başga tillasynda hemişe Hazreti Abu Bekr Siddigiň kömegini kabul ediyordular. Hediyesini kabul ediyordular. Amma bu hicretin özü köp bir ketteken azim nimet ketteken ibadatdy. Bu ibadatda meniň suwarymam mustakil bolsun diýip paýgamberlerimiz aýtdylar ki, bu düýeleriň kança alan bolsaň, meniň münjek düýämiň kıymatyny menden algynyň diýip şöyle diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh diýdi ki, Ya Resulallah haýsynda ki siz hoş bolar ýarak bolsaňyz, men şoňa razy diýdi. Subhanallah diýip awaz edip. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem pes kellelerine saýa etmeklik üçin öz patuwlaryny taşlap, bularyň özi şol istihalatda ýangyn öýlerine gaýtdylar. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu bu öýünde teýýarlyk almana başlady. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olar hem öz öýünde serişdesini tutmana başlady. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh şu suratda serişde tutdular mutawajjih bolan. Bularyň bir ýagşy görer dostlary bardy, hal musulmana ha bolan ýokdy. Abdullah ibn Uraýkyt diýerdi. Köp bir etimady neferdi. Hazreti Abu Bakr Siddigiň has neferidi, razdar neferidi. Etimad ediyor neferidi. Muny aýtdyryp getirdi. Muny getirip aýtdy ki, bul Medinäniň ýoluna beletdi, köp gatnandy. Hazreti Abu Bakr Siddik we paýgamberlerimiz bularyň özi Medinäniň ýoluna belet däldi. We Medinäniň şaraý almasyndan başga hupýa ýollaryna we gizlegli ýollaryna Am ýoluna başga has ýollaryna beletçiligi ýokdy. Şol jähtden Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh pikirlendi ki, şuny kireýa tutsa, şol bizleri bir gizlegli ýoldan alyp gitse, am ýoldan gitmesek, ýene kafirler, düşmanlar ýolda tutup paýgamberlerimize azar we eziyet bermeselerdi. Abdullah ibn Ureýkyt diýen adamy aýdyp geldi we getirip aýtdy ki, Men Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen Medine-i Münevvere'ye hicret etmeli boldum. Raz şu ýerde galsyn diýdi, şaka senin bana razdarlyk etsin, bana hemkarlyk etsin, bana wefadarlyk etsin we şul müşkül hassas halatda hem senin razdarlygyny senden talap ediyorum diýdi. Şul iki diýany bolsa öýüňe alyp git, şu gün aşyr öýüňe diýdi. We üç günden soň bir paýgamberleriň aýdyşypdylar ki, nirde boljagyny näme seçeýin, üç günden soň seniň özüň pelany dagyň aşagyna pelany ýere iki diýany alyp bargyryň, öz sowaryňam alyp bargyryň, we bizler öz iki sowarymyza bileris, bizlere hiç kim gitmedik ýoldan Medinä tarap seniň özüň ruhlap, bizlere raý beretdik etginiň diýip mundan kireýnam aýdyşdy. Ücret pulsunam, bahasynam aýdyşyp, lekin razy hufiýa saklagyny diýip taýyn edip, iki diýany muňa teslim etdiler we bu işi bitirdiler. We soň Hazreti Abu Bakr Siddigiň ogly Abdullah ibn Abi Bakr bardy. Bu bile ýaş gödekdi. Ogluny getirip aýtdy ki, şu gün akşam bizler Jebel-i Sawryň pelany ýerdäki deşiginde baryp, şu gün akşam şonda baryp ýatmaly, üç gijeläp şo ýerde bizler ýatmaly bolar diýdi. Sen akşam hemme merdimnany oturan pillasynda bargyn diýdi. Takryban 20 müň gadam, 24 müň gadam ýol te, Hazreti Abu Bakr Siddiq uýy Mekke-i Mükerreme bilen ta Gary Sawra barynça. 5 mil fasyla bardy. We pes ýere dag atynça sen gaýtgynyň gündiz şul kafirleriň, müşrikleriň, düşmanlaryň içinde gezip, şularyň aýdyşan geplerini, razlaryny, meşwerelerini bizlerge ýetirip durgunyň diýip, muňa bul wezipäni taýyn etdi. We gyzyna aýtdy ki, sen bizleriň şu gün akşam iýjek azykalarymyzy gerek gerek zatlaryny teýýarla diýdi Hazreti Asma radiyallahu ta'ala anha. Halta taşla diýdi. We ertesi akşam bir gün akşam üç gije sen bizleriň iýjek taamlarymyzy iýjek içjek närselerimizi senin özüň adres berdi ki şol gary sowargay getirip berersin diýdi. Subhanallah diýip. Amma seniň baranyňa hem bir adam bilmesin we gaýdanyňa hem bir adam bilmesin diýdi. Amir ibn Sahire diýen bir gulamy bardy. Bu gulamyna habar etdi. Mal atýardy, mallaryny goýunlaryny atýardy. Sen gije goýunlaryňy haýdap, aýlap bizleriň şol goýun mantykamyzy alyp barmaly. Pygamberimize süýt gerek bolsa, zerret bolsa, bizler şol gardan çykyp, goýunlaryň haýsy süýtlerräk bolsa süýdünden içjek süýdümizi bizlerge sagyp berip, sen hem üç günläp şo ýerde aýlanyp durgunyň diýip subhanallah diýip awaz berdi. Ana bu gepleriň hemmesi taýyn boldy. We iýjek içjek zatlaryny esbaby saparlary jemlediler, daňdylar. We şu pilläsinde Hazreti Ebu Bekr Siddik radiyallahu anh'ın öýünde nakda sermaýasy 5000 teňňe ýa 6000 teňňe sandygynda galan ekeni. Hazreti Esma radiyallahu ta'ala anha gyzyna aýtdy ki, gyzym, şony hem bir halta taşlap alyp gel, men şony hem makamdan alaýyn, ýolda paýgamberlerimize harç etmäne gerek bolar diýip subhanallah diýip awaz berdi. Hazreti Esma radiyallahu ta'ala anha rivayet ediyorlar ki bir teňňeden goýman sandykdaky çerim haltadaky 5000 teňňäniň hemmesini jemläp getirip daňyp makamlap atamyň eline berdim diýip. Ana soň bu asbaplaryň hemmesini alyp teýýarlap goýdy, indi akşam muntazir ki haçan paýgamberlerimiz geler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öýlerine barandan soň bular hem öz gerek gerek asbaplaryny teýýarlap Hazreti Ali radıyallahu ta'ala öz inisi te muny ýanyna alyp geldi. Waý dike inim şu gün akşam. Hijret etmeklige maňa ferman boldy Allah Taala tarapdan. Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam gelip maňa aýtdy, We şu gün akşam sen meniň ýatýan menjämde, meniň ýatýan jaýymda sen ýatmaly diýdi. We paýgamberlerimiz adatlary bardy ki olaryň bir hurmanyň gabygyndan ýüp edip gurşalan menjeleri bardy, daşarda şol menjäniň üstünde bir Hemişe bürenýän bir gök patulary bardy, gök reňk patulary. Şol patusynyň üstüne büräp ýatýardylar. Hazreti Ali radiyallahu ta'ala oňa aýtdy ki, sen şol meniň menjämiň üstünde, şol meniň büräp ýatýan gök patumy büräp ýatgynyň diýdi. Her wagty ki, ertir tursaň, Kafirler, duşmanlar saňa azar berse, berdaşt etgin, lekin seni katledip bilmiyor, seni öldürip bilmiyor, seniň muhafyz we nigahbanyň Allah subhanahu we taala diýdi, subhanallah diýip awaz berdi. We seniň etjek işiň şul ki, bu öýdäki doganlaryňa, famillerine garaşyp gözleşip, seniň özüňi hem men wagty ki Medinä harytlar beren pillasynda seni hem familler alyp, senem hijret edip barmagyň meniň yzymdan. Bu öýdäki bar merdimleriň amanatlary bar, bu amanatlaryny hem her haýsyny öz eýelerine teslim etgin diýip, amanatlaryny hem görkezip, eýelerine aýdyp-aýdyp, Hazreti Ali radiyallahu anhu'a teslim etdi. Pygamberlerimiz emin tanýardylar, hatda kafirler hem pygamberlerimiziň ýanyna gelip, her kança gerekli zatlaryny amanat goýup gidýär, gaýdy ýere gitmeli bolan billerinde. Pygamberlerimiziň ýanynda köp neferleriň amanatlary bardy. Şonuň üçin Hazreti Ali radiyallahu ta'ala anhu öz jaýlarynda ýatmaklyga bularyň özi ferman berdiler. Wagty ki Safar aýynyň 27-nji gijesi Pygamberlerimiziň hijret gijesi hulul etdi wagty ki şol gijäniň özi geldi. Kafirleriň özi öz meşweresine planyna mutabyk bularyň özi 11 nefer ýa 13 nefer ýa 15 nefer ötgür-ötgür gylyçlar bilen gijäniň owwal hissesinde gelip pygamberlerimiziň öýüniň daşyna muhasara etdiler. Abu Cehel bularyň serkerdesidi. Abu Cehel aýtdy ki, her kança huşýar duruň, lekin işikden ýa dereçeden ýa haýatdan aşyp çykaryna goýmaň. Eger şu gün akşam Muhammed bizler elimizden hata ýazsa, soň bizler hiç billäsinde bizler muňa El tapyp bilmiýorys diýdi. We ýene Abu Jahyl özi şo ýerde neferlerine aýtdy ki, Muhammet bizlere aýtýar ki diýdi. Eger sizler musulman bolsaňyz, Arap we Ajama patyşa bolarsyňyz. Sizler bu dünýadan gidenden soň Urdunyň baglary şekilli, Urdun diýen memleketiň baglary şekilli ýagşy-ýagşy baglara jennete eýe bolarsyňyz. Eger musulman bolmasaňyz, Sizler bul dünýada katl edilersiňiz we ahyretde cehenneme bararsyňyz diýip Abu Jahaliň özi hem diwarlaryna aýtýardy ki Muhammed şö diýip aýtýardy mana Muhammediň paşa boljagyny bu aýtjak gep aýdan geplerini bu gün muňa görkezeris diýip hem diwarlaryna bularyň özi rışgantlyk edip istehza edip gürrüň berýärdi. Nauzubillahi min zalik. Şu pillasynda Pygamber sallallahu aleyhi we sellem mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň özi bir gysym topragy aldy Hazreti Jibril salatu we salamyň bularyň fermanyna mutabyk, hidaýatlaryna mutabyk we muňa sure Ýasiniň awwalky aýatlaryny okyp, muňa şüfläp, şahatil wujuh diýip bul topry seçip goýberdi. Allah Taala öz kudraty kamylasy bilen bul topary öýüň daş-töweregindäki muhasyra edip duran duşmanlaryň hemmesiniň gözlerine ýetişdirdi. Bularyň hemmesiniň gözi kör bolup, gözlerini owkalap galdy. Şu pilläsinde pygamberlerimiz beraýras derwezeden çykdy. Derwezeden çykan filan Abu Jahle hitap edip aýtdy ki, Abu Jahl, men ras aýtýaryn, men hak aýtýaryn, şol katyl boljak Duşmanlaryň, şol jähenneme barjak zelil-u har adamlaryň birisi sen bolmalyň, mana men gitdim diýdi, dänigim çykyp gitdi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. We bularyň hemmesiniň gulagyna bul gepler ýetişdi, gözi açylan ýokdy, gözlerini okalap bularynyň özi öz gözi bilen masrup bolup galdylar. Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazda aýdyň Subhanallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň özi çykyp gidenden soň bular gözlerini okalap okalap gözler az köp açylandan soň Bu näme gep boldy bizlerge? Şu rakam bir sesem eşitdik. Muhammed-ä çykyp gidadi ýaly diýip bularyň ol işigiň ýarygyndan garap görseler, görse menjäniň üstünde şol çadyr bürelen ýatyr bir adam. Aýtdy ki, Muhammed-ä häli gitmändir, öýle menjäniň üstünde ýatyr, çadyram üstüne bürelen. Bularyň özi soň elbetde gulaklarymyza kaýsy bir saw, bir hyýalat gürrüň gelendir diýip bularyň özi ýene hem muhasyrasyna dowam berdiler. Wagtam purra boldy inşaallahul aziz galan wakyalaryny aýanda mejlisde beýan ederis Allah tebarek we taala hemmelerimize bul sireti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden sabak almaklyga towfik we hidaýet nesip etsin Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim.